Dünýäň ýüzünde patyşa bolan bir Iskender geçipdir. Iskender padyşa gowy adammyş, musulman adam, Hudaýa imany bar adam. Dünýäň ýüzünde ýerede hökmüni ýörüdeýin diýse, başarýan adam. Dünýäň ýüzüniň hazynesi elindäki adam. Ton-ton gyzylly ygtyýaryndaky adam. Ol Iskender merizläpdir. Dünýäň patyşasy musulman doganla. Merizläpdir, görse ölüm ýakynlap gelýär. Ölüm ýakynlap gelýär. Çalyndykça jahan çyrşygy artar. Haçan karar tapar göňül jem bolup. Ahyret işin gör mundan el göter. Dünýäni.